Hemmäňize salam. Bu günki wideoda şular ýaly gaz apparat aldyk. Bu gaz apparat bilen näme ederis? Üýtgeşik üýtgeşik suwuklyklary gazly görnüşine getirip içip görer. A, o, o. Oý, uça wyjyt. İçesim gelenok. Oý, я İçesim люблю gelenok. рассол. Leyla. Towugyň çorbasy. Мне понравилось. Я, я... На следующее видео мы обязательно возьмем ножик. Короче, muny internetde bir saýtdan birinden zakaz etdik dogrymy aýtsam, o ýaman kaçestvo boldy meňzeýär. Это, я так понимаю, газовый баллончик. Da, karoç içinde 10 sany zaprawkasy gelýär. Da 10 gezek gazirowka edilýär. Oo, men hem muny haladym. Karoç içinde gelýän zatlarynda şular ýalyja butylkasy. Бутылка и, получается, дозатор. И, я так понимаю, здесь э, газовые какие-то капсулы. Давай ключ. Ну что тебе, мандарины чистишь, что ли? Şuň ýalyja kiçijik gazowy ballonçikler bar garad içinde. Söz başlaly. Nämeden başla? Birinji bilen dogrymy aýtsam, ýöne suw edip göresim gelýär. Prostoý wodu popробуем sperwa. Не, подожди. Короче, şular ýalyjak montažlyk eden bolduk. Näme bar? Towuk çorba. Prosto interesli boldy. Towugyň çorbasyny gazirowka edip göresimiz geldi. Kompodymyz bar. Obyçny çaý bar, sowuk çaý. Suw, aý suwa birinji häzir edip göreris. Süýt esasy men şu ýaman gyzyklandyrýar. Gazirowanyny süýt nägilek bolarka? Следующий сок у нас идет, питьевой йогурт, рассол и кофе. Три в одном, обычно три в одном кофе. И все это будет у нас газированное. Karoçi, butylgymyza düşünipkä içine suwy guýarys, suwuklygy guýarys i şular ýalyjak nämänem içine taşlaýas i diňe üstüni şeýle ýapýas. Bärde instruksiýasy bar. Çalaja düşünen ýerlerimi aýdyp bereýin. Hökman okaň diýýär şu instruksiýalary diýýär. Maksimum 40 gradus bolmaly diýýär, şondan gyzgyn bolsa bolanok eken. Sowuklygam minimum 2 gradus diýýär. U nas suw. Da, birinji süýt, birinji suw karoçi. Suwumyzy guýduk. Göni 1 litr boldy. I A, o, o. Karoçi, ýüregimizem ýaryly weli. Ýapaňda özi tyrk edip uje nemäni guýýan eken, gapyk gazirowat edýän eken. Ýöne meň düşünmedik zadym näçe wagt garaşmaly? Paka Şu ses gidip otyr. Şu ses karoçi gutaransoň skorey wsego açmalydyr. Okey, replace bottle näme näme, eýleň beýleň, factory, product only. Instruksiýasy hytaýça bolany üçin kän düşünmedik, ýöne gde-to garaşdyk. Duran wapşe-to. А я думаю, что... Это Мне твои. тоже приснится. Это твои, это твои. Минеральный. Кстати, обычно suw goýduk. Блин, капец. Я в шоке. Да, обычная газированная вода. Hiç hili tapawudy ýok obычный gazirowanyny alýaň indi köpüsi bar indi bizde-de firmalar kän bilin. Olarda hersinde tagam bar ýene bir hiljek nemesi bar. Ýöne imенно şu prostoý. Ço думаешь? Чудо! Обычно. Технологии. Всё, короче, gazirowanyny obычный gazirowanyny otady üýtgeşik hiç zadam görmedik. Bu zadyň obычный suwy gazirowanyny etdi. Ýöne hakykam bir hili üýtgeşik duýgy obычный suwy gazirowanyny almak dagy. Şonuň üçin indi indiki. Karoçe içine saldyk çykardyk buly indi şujagaş ýerine deşijek galdy. Görşüňiz ýaly indi şujagaş ýerine deşik we içindäki hemme zat boşady. Şonuň üçin boldy zyňaýmaly. Следующий kompot. Ha kompot. Indi kompot edip göreliň. O, поехали. Всё. Давай. Ой, у что выйдет? А, нет. Bir näme üçindir üýtgeşik bir ys geldi-laý. Köpürjik-ä döredi. Мне нравится. A мне нет. Men halamadym sebäbi süýji, gaty süýji, gaty süýji zadam gazirowka edip içmek bir hilek gelýär. Не, ну пойдет, знаешь, вот. Daže biraz neme ýaly diýseňem bolýar. Energetik bolar-a. Şoňa meňzäp gitdi. Ну я бы 7 из 10. бы. 7 из 10? Да. Aý men gije-de 5 bal. Garaşyň esasy zady her gezek ýuwup-ýuwup durmaly bolýan eken. Indiki suwuklygymyz sok. Alma sok, obyçnyý. Üýtgeşik zada garaşamok dogrymy aýtsam. Primerno meň göz öňümde obyçny napitok boljaga meňzeýär. Zapah çувствовал? Her gezek şo güýçli gaz berensoň bir hili ýanyk diýeýinmi ýa-da şu suwuklygyň birazjyk gyzgyn haly diýeýinmi? Üýtgeşik bir ysa gelip gidýär-ow. Garoç sogumyzam taýyn boldy. Вкус не изменился вообще. Просто газированный сок. Napitok baý ýaly, şular ýaly. Bir hili häzir gazly napitok alsaň, erek, erek öýdýän bi. Näme bolsa-da persikdimi welin. Şoň napitogyny içip oturan ýaly. Но сок вкусненький. Men al özüm alyp içerdimmi? Ýok. Этот прям 9 из 10. Aý muny Нормально. 7, 8 dogry. Içmezçe däl ýöne alyp içerdim ýok. Indiki suwuklygymyz kofe. Şular ýaly kofe demledik. Köpräk gerek muňa-da 800 milli gerek bolany üçin köpräjik edip demledik. Köpräk trybadam atdyk. Muny özümiz içeris soň. Soň karoçe nemeden soň barlamyzda şu demirjigi sowuk bolýan eken. Işe, işe. Bir zatlary ne to etdik sebäp gyrajygyndan akmaga başlady. Может biz zaýalandyk, может biz ýalňyşandyrys. Ha biz her hili suwuklyklar barlap görýänimiz üçin kofýanyň suwuklygy has gaza nem etmeýän bolup biler. Bilemok, может şondandyr. Garaz ýöne söteki içine gitdi. Häzir gazirowany bolar. Köpügine serede. Näme üçindir gaty kän köpürjikledi. Köpürjikleýän zat eken kofe bilemok. Ýöne obyçny suw bilen kofe-de indi taýda kofe köpürjikleýän bolýar-da. Maňa şu gün bir zat bolar. Polibom bir zat bolar. Aşgazanyň tagam gowy däl men byňa zatlar. 2 iz 10. Men özüm kofe içýän. Ýöne gazirowanyny kofe men kän bir neme etmezdim. Garaz, eh, ýok. Bir, iki. Sleduşi. Indiki suwuklygymyz çaý, ýagny ice tea, sowuk çaý. Gowy, beýlekilerdenem kän neme etdi, byjyrdady diýeýinmi, näme diýeýinmi. Как будто уже все. Indi Liptony barlap görýäs. Gazly çaý, gazly sowuk çaý diýsegem bolýar. Привкус чая как будто бы чуть-чуть нет уже. Уже как бы не то даже. Biraz üýtgeşik gelýär. Çaýyň tagamy biraz ýitdi. Tagamyny aýryp. Ну, не гадко, нормально. 8 из 10. Не, не противно. Näme içýäniňi prosta düşündirip bolanok. Sebäbi muňa zat ýok-da. Ýöne normal içmesi-de. 8 iz 10. Hawa, 8 menem. 8 bal berýän. Wsё, indikä geçýäs. Bu diýmek näme diýmek? Solýonly hyýaryň suwy 2 bankaňkyny birine guýduk. Beýle guýlan zadymyz bolmany üçin solýonly hyýaryň suwuny nämä çaýnige guýduk. Gaty biderek zat boljaga meňzeýär. Tüsse bärdenem çykyp gitdi. Oh, zapaşok. О, мне нравится. Мне нет. Ya Ay bu halajak halap biler bilemok. Adamlar çykyp biler katory halajak şuny ýöne mena içesim gelenok. Ой, я Честно, люблю не надо, рассол, не так что 10 из 10. 2. Dogrymy aýtsam, meň iň kän garaşan we siziň hem garaşýan zatlaryňyzyň birimika diýýän şu süýt. Munça zatdan soňam azyň tuwaledem bar. Попробуем. Можно не буду такие. Я не хочу это пить, честно. Erbetler. No özüm men aslynda süýdi gowy görýän. Obyçny içip içmän däl-de. Sem iz deseti. 7 bal bererdim. Edil ýöne alyp içerdimmi? Ýok ýöne. Edil gaty erbedem däl. Nol. Нет. Biz köp zatlar edip gördük welin, içinden şu nemeräk, obyçny gaz süýdüň tagamyny aýyrmaly. Munda süýdüň tagamyny aýyrmadyk, prosta gazirowka bar içinde. Indikä geçýäs. Indi bolsa ýogurt, ýagny obyçny suwuk, suýuk ýogurt. Я уже боюсь. Все? Попробуем? Да. Üýtgeşme bolar öýdemok. Но он не сильно сгазировался. И такой вкус, ну... Привкус остается. Очень плохой привкус. Все, 2 из 10. 2. Ну, 3 İki из bal. 10. Indiki. Indiki bolsa, nu ýene çäýnege guýduk towugyň çorbasy, diňe suwlanyp içinde. Ynanmasaňyz kartoşka daýlap ýör içinde ine şu töwereklerde bir ýerlerde. Uje ýüregim bulanyp başlady. Eee, Чё? Хочешь делать, да? Munça zatlardan soň çota ýakanok. Мне понравилось. Я, я, я поставлю 10 из 10. Это очень вкусно. Попробуй еще, может, ты не распробовал. Ýok. Karoçi muňa nol. Я поставлю, честно, 6 из 10. Nol. Nol. Prямо nol. Karoçi bu wideoda şular ýa gazowy apparat aldyk, hemme suwuklyklary gazly edýän apparat aldyk. 8 8 görnüşem suwuklygy barlap gördük. Haýsylary içinden haladym? Şäs men aýtjak haýsylary haladym, soň haýsylary halam Elif aýdar. Men halanlarym içinde kompody normalny etdi, çaýy normalny etdi. Primerno men borla şula normalny diýibilýändim. Şol galanlaryny dogrymy aýdaýyn o diýenken halamadym, sogam erbet bolmady. Galanlaryň içini içesiňem gelenok. Şoň üçin ah, всё, soňkulara özüňizem gördüň nähili bolanyny. Ты какой? Самый вкусный был рассол. Очень понравился. Я не знаю почему. Вот ему нет, а мне прям от души, вот прям, я не знаю. Я люблю рассол. Газированный рассол тоже был неплохой. Самое невкусное это было молоко. Я терпеть не могу чистое Не, молоко. не, молоко вообще-то нормально. Нет, вообще мне не понравилось. Газированное молоко еще хуже. Нет. Всем спасибо, дорогие друзья. Подписывайтесь на канал. Hemmäňize sag boluň. Bu günki wideoda gazowy apparady barlap gördük. Indiki wideolarda nämeler etmegimizi isleseňiz aşakda kommentariýalarda ýazyň. Biziň hem öz kellämizde pikirlerimiz, ideýalarymyz bar. Indi bizi YouTube'da has çaşy, ýagny köpräk görüp durarsyňyz. Hemmäňize köp-köp sag boluň. Все. Всё, всё.